Salam etýän Türkmensähradaki eziz doganlama we mahsusan bagyrathaýy Türkmensähra. Bir soalym bar sizden. Gyraty nämede görýäňiz? Kullu zubalahaýy hatarnaki bimaristani we aşgalla Sary we Mazandaran we Tehran we Azatşäherden akylak şumal akylak gelip du. Sadaja zat ki hiç kimiň sesi çykanak. Keşawerzle gan derini seçip bugdaý ekdile. Häzir-de bugdaýynyň puly dökülenak, hiç kimiň-de sesi çykanak. Nädip kepläňizak? Ýurt öňki rewalyna işläp dur, päsmantaý şimiýasyny hem jüri zyňyp dur, hiç kimiň sesi çykanak, hiç bir mesul-de ygdam edenak. Alagöl gurydy, Almagöl gurydy, tufany şeno-maşo rizegertle şähre bolup dur, hiç kimiň sesi çykanak. Gaýratdan gürrüň berýäňiz. Gaýratyňyz bolsa, Jaýana erep sürüň yzyny tutardyňyz. Ki oňa-da hiç kim ses çykanak. Külli muşkelatlary kenarda goýupsyňyz. Bark gat, suw gat, sesiňiz çykanak. Hiç zat bilen işiňiz ýok. Ent pil edipsiňiz gaýraty fakat we fakat dört däne gyzyň saçyna ki görünýär şolaň saçlary diýip. Hiç kim muwafygy loht bolmady. Nirde suw bolsa palçykda bar. Bellije gürrüň. Ýöne azajyk gözüňizi açyň. Ýene sekiz ýyldan, on ýyldan fajyýa buzurgy eger şy sebäp bilen gitse, hemmämiz görýäs. Kim Hudaý bilýä.